Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ykbal pursatlarym dürli. Azatlyk radiosynyň dürli ýurtlarda ýaşaýan, işleýän hem okaýan türkmenleriň dürli ykbal pursatlaryny ele alýan Dünýä Türkmenleri adly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleýijiler, gepleşigimiziň bugünkü temasy türkmen gelinleriň dokumentsiz çagalary. Mehriwanda onlar mälim bolşaly Türkmenistan garaşdyrlygyny alandan soň dürli ýurtlaryň raýatlary bilen edilýän nikalar köpelli. Elbetde bu ýagdaý dürli problemalary hem ýany bilen getirdi. Diňe Türkiýede ýaşaýan Türkmenistan zenanlary göz öňünde tutup aýlanmazda, olaryň uly bir böle ýurtda bir usat ýaşaýarlar. Şunlukda ýurda barsa deport ediljeginden alady edip, olaryň arasynda uzak wagtdan bäri Türkmenistana gitmeýänler de bar. Soňky bir näçe aýlykda Türkmenistanyň biometrik pasporta geçmegi we şol pasportyň diňe Türkmenistanda çalyşylyp boljagy baradaky karar bolsa, daşary ýurtlarda bikanun ýaşaýan türkmen raýatlarynyň durmuşyny hasam kynlaşdyrdy. Şeýle çalyşyrymly ýagdaýlar sebäpli olaryň daşary ýurtda durmuşa çykyp dünýä inen çağalaryna türkmen dokumenti berilmeýär we ýaşaýan ýurdunyň dokumentini almakda hem olar dürli kynçylyklary başdan geçirýärler. Azatlyk radiosy Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň inha bugünkü sanyna şol daşary ýurtlardaky Türkmenistanly maşgalalaryň dürli bürokratik päsgelçilikler sebäpli watansyz galan çağalarynyň ykballaryny ele alýar. Daşary ýurt raýatyna durmuşa çykan we bir näçe sagasy bilen ýaşaşyp gören Türkmenistanly Gülbahar Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk agam. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasynda halk köpçüliginiň pikirini öwrenmekli üçin türkmen gelinleriň dokumentsiz çağalar diýen forum açyldy. Bu şol forum Azatlyk radiosynyň sosial ulgamlardaky sahypalaryny hem ýaýradyldy. Gelin ilki käbir tesirler hem seslenmeler bilen tanyşyp bolalım. Anha Azatlyk radiosynyň Facebook sosial ulgamdaky Azatlyk radiosu adly sahypada garlarylan bu tema bilen baglanşykly tesirleň birine Atabek Reimow diýen dinleýiji men Türkmenistanly. Bizim bir gyýyl bäwegimiz boldy. Men Türkmenistana gitsem dokument beren oklarmy diýip tesir garlarypdyr. Anha şeýlede elimde bugünkü gepleşigimizde gatnaşýan Gülbahara Aşgabat şäheriniň Köpetdağ etraf häkimligi tarapyndan berilen bir dokument bar. Şol dokumentde şeýle ýazylýar. Sizin Köpetdağ etraf zagys bölümini 2009-njy ýylda ýazan ardaňyza seredip, Aşgabat şäheriniň Köpetdağ etraf zagys bölümi çağanyň 2005-nji ýylda dogulan Türkiýe Respublikasyna doguluş hasaba alnanlygy sebäpli Türkmenistanyň prezidentiniň 12.04.2004 ýylda çykan 66-71 nomerli karary bilen tasdiklanan Türkmenistana raýat ýagdaýynyň namalaryny hasaba almaň tertibi hakyndaky düzgünnamanyň 13-nji bölümine laýyklykda enesiniň ýaşaýan ýerindäki zagys bölümi tarapyndan hasaba almaga laýyk gelmeýär. Müdür G.O. Mämiwa we peçat bar. Hawa Gülbahar, inha bu dokument meňem elimde, siziň hem eliňizde. Siz şuňky tema bilen gönümel ara baglanşykly we bu temada bolup geçýän ýagdaýlaryň hem saýatlarynyň biri. Ýanky tesirde sorulşaly Türkmenistan raýatlaryň daşary ýurtlarda dogulan çağalaryna näme Türkmenistana gidenne dokument berilenokmy? Ondan ogul şu soraw gelmänkä Gülbahar, şu Türkmenistana gitmeýän ilçihanlarda näme dokument alyp bolanokmy ka? Türkiýede çağan doğan soň balnisadan doğum belgesi berýärler. Doguluş hakynda şahadatnama. Çağan doğdu şahadatnamasy berýärler. O şahadatnama bilen bärdäki Türkiýedeki belediýe biziň häkimlik ýalyk ýeri diýen çağan ýazdyrýan. Şäher häkimligine çağan ýazdyrýan. O ýazylan elindäki hat bilen Türkmenistan konsulsiýasyna gidýän. Bu har şol aýal maşgalan eger ýaşaýyş ruhsady wizasy ýok bolsa şonda da berýärlermi? Wiza da sorulýarmy şol şäher häkimligine? Ýok, wiza da sorulýar. Wizasy bolmasa da şu hat balnisadan çağan doğdu. Doguluş şahadatnama bollukdan soň häkimliğe barıp o çağan ýazdyryp bilýär. Elindäki ýazylan kagazy bilen konsulsta gidýär. Konsulsta onu diýip terjimesini etdirmeli. Men şu doguluş şahadatnama üstüne sanasam 17 sany piçat bardyr. Terjime piçaty bar, bärsiniň walilik piçaty bar, konsuls piçaty bar. Vilayet häkimliginiň piçaty, ha? Onuň şu wagt bärde konsuls bana diýär, Türkmenistana gidýän şu elindäki dokumentlerini zaksa barýan ýaşaýyş
geçeriňiz aksına çağaňa metrika alýan diye. Men şonu ýaly etdim. 2005-de doğan çağam bilen Türkmenistana gittim. Ona şunça zat eýlek beýlek aglaplar dedilen soň hisat berilmedi. Ona elimdeki tuttunuz siz? Zaksa yüz tuttuk, milisiýa yüz tuttuk, polisiýasyna. Onun şu pasport berilen polisiýa bölümünün başlygy bardy. Şu Köpekdağ etraf häkimliginde ha? Yok, şehir häkimliğinin Aşgabat häkimliğinin pasport berilen bölümüne şotak gittik. Ýagdaýy düşünürdik. Zaks berdi. Bizim elimizdeki dokument Türkiýede hasaba alınanlar dip çağa kabul edýär bizim elimizdeki dokumenti. Ýöne Türkiýede biz hasaba alınan diýil. Diňe şu çağany berden Türkiýeden çykarmak üçin o metrika diýil. Hawa. Ondan soň pasport nebesine gittiğimizde şu tane başlygyna düşünürdik. O kitapları dördü zat etdi, dedi ki Türkmenistan bir kanunu var dedi. Wagtlyňça berilen bir pasport çağı üçin çykartyp bilýäs dedi. Bana şeyde bir pasport çykartyldy çağı üçin. Ben şu pasport bilen Türkmenistandan izime gaýtdym. Aşgabatda doguluş şahadatnamasy bermedilermi? Wagtlyňça pasport berdiler diýen ha? Bermediler. Konsulsta gelýän berdi diýerler, Türkmenistan bermeli. Berdi. Bizim Türkmenistan konsulluğu Türkiýede hiçbir hükümlüğü yok. Bizim adamlarımıza dokument berip bilen aklar. Bizim soralımıza cevap berip bilen aklar. Biz gidýäs kapısına berdi yaşama urskadı bolmayandan vizası geçenlere hiçbir dokumentlerimize sereden aklar. Gülbahar ýene bir inha pasport var elimde. 1-nji aýyň, ýagny ýanwaryň 18-nde 2005-nji ýylda dogulan diýip, dogulan ýerem Fatih Istanbul diýip ýazylan bir pasport var. Türkmenistanyň pasporty. Hawa, şu pasport şol berilen wagtlaýynça pasportmy? Hawa, şu pasport şu an hiç işe yaranak. Men onu ne zagran pasport, köne pasport. Men onu ne zagrana çalışyp bilýän, ne çağma metrika çykartyp bilýän. Sebebi kakasy daşary ýurtda bolmasy. Diňe şomy şondan başga sebäp görkezden oklarmy? Başga sebäp görkezden aklar. Kakasy daşary ýurtly bolsa, şotak ýazylmaly diýerler. Kakasynyň ýurduna ýazylmaly ýa-ni? O şey diýerler. Şu täze doğan bir çağam, 3-nji çağam. Çağam doğanda ben bizim Türkmenistan konsulsiýasyna jaň etdim. Dedim men ýende bir çağam doğdu dedim. Men indi näme etmeli dedim. Maňa ýol görkezin dedim. Kakasy kim dedi? Menem daşary ýurtly dedim. Ona kakasy ýazdyrsyn dedi. Telefonu ýüzüme öçürdüler. Yani yaptılar telefonu. O dinlemediler. İstanbul konsolosluğuna dan ettiňizmi? O İstanbul Türkmenistan konsolosluğu. Ondan kakasının konsolosluğuna gittik. Çağılama hemme zadını çıkarıp verdiler. Näçe başga daşary ýurtlar bizim çağılamyzy çağı ýerine goýady. Bizimkiler näçe goýana? Yoldaşım daşary ýurtda boluversin. Ama ben maşgalan barmy? Bar. Çağılan barmy? Bar. O ýaşýasmy? Ýaşýas. Näçe bize ursat beren aklar? Näçe bizim çağılymyza eýe çykan aklar? Ýöne bir taýdym bagyrymyzy ýakyp bermelimi şeydir. Ya dedik, inanın ya dedik. Şu an men gürleyen yani men ýaly müňlercesi var. Türkmenistanly bolmuşdaýdy çağısy doğup. Daşary ýurtly değil. Diňe Türkmenistanly bolup çağısy doğanlar bile metrgal bilen. Näçe sebäbini maýdyn? Konsulus diye Türkmenistan berjek, Türkmenistan diye konsulus berjek. Ondan onu topyalı bir atıp dururlar. Ben konsulsa gittim. Şu elimdeki cevap verdim. Hatı görkezdim dedim. Siz metrika bereniz ak aňyrsam metrika beren ak dedim. Inen şu hatı berdiler maňa dedim. O dedi ki olar bunýaly hatı bermene haky ýok dedi. Nädip berdiler size dedi. O elimde wagtlyňça çağı pasportyna da bunun haky ýok dediler. Bunu nädip berdiler? Pul berip aldyňyzmy dediler. Benim dedim pul berip alamak hissa dedim. Men utak gidende karşı o adama bizim Hudaýa şükür Türkmenistan'da galan öňkü döwürden o adamlarımızdan bar. Kanunu bilen adamlarımız var. Şonýalyk men çağama hiç kimse ne pul verdik ne arada birisini gördük. Hudaý Allah ýolumuzy açdy biz şey dip aldyk geldik. Soňy belmedi. Metrika ýok çağalymda şu metrika ýok. Ben bilemem. Vatandaşlar şu senin çağırlanma. Türkiye'de kabul eden Türkiye'de ya kakasının ya da ecesinden biri Türk olmalı. Şonu grajansasını berýärler. Men ýoldaşym daşary ýurtly, ýöne Türkiye'de ýaşaýan. Ýaşaýyş urşady da bar Türkiye'de. Bu dünýä belli bolmaz. 50 ýyl ýaşaýan adamlar aýrylýar. Diýelim ki ýoldaşymdan men aýryldım. Men çağılym näme bolmaly? Niýe götürmeli men çağılymmy? Men ejedämi? Men näde bagyrymdan ölen zady taşlap bilmeýär? Näme etmeli? Men onda Türkmenistana mı gitmelimi? Türkiye'de mi galmaly? Niýe gitmeli? Näme etmeli? Biz öz ýurdumyza gelesimiz gelýär. Öňümizde ýapýarlar. Näme üçin? Çağılymyz ata-watanyň ýurdunu görmelilämi? Daşary ýurtda bolbersin ýoldaşymyz näme deli? Hudaý böyle yazıptır. Prezidentimiz bizi dinleýär, bize kömek etsin. Ýol görkezsin. Bilemek şuňa. Gülbahar Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Siz de sag bolun. Dünýä Türkmenleri. Dünýä Türkmenleri.